Essalawmaleýkum eziz ildeşler. Ine bu gün ýene halkymyzdan Boris ildeşimiz öz içindäki islegleri aýtmak üçin halkyň bir bölegi bolandygyny görkezmek üçin siziň üçin ýagny halk üçin ekrana çykdy. Ine Boris ildeşimiz Sapar aga. Size de salam. Salam ildeşler Boris salam. Sapar aga kemine sana da salam. Hemmäňize salam. Buyur Boris arkaýyn gürläber şu ýüregiňde näme bar bolsa. Hemmämiz ine çyndan ýürekden diňleýäs. Ine Boris Türkiýä nädip düşdüň? Türkiýede diýip aýtdyň-da sen özüň ýeriňe. Türkiýede İstanbulda men 2011-de geldim 4-nji aýda. 10 ýyl boldy. Zagram ýok. 10 ýyldyr bärde gezýän, işleýän bärde. Aynı devam. Şu anda şimdilik 10 ýyl 10 ýyldan bäri Türkmenistana hiç gideňizokda. Ýok, hiç gitmedim. Hmm. Nähili duýgy bu 10 ýyldan bäri öz watanyňa gitmezlik? Nähili duýgy? Kötü duýgy. Zor ýaşamak bunu. Hmm. Ýani Neme barmy meselem o taýda maşgalaňyz çagalaryňyz ýa-da? Maşgalam bar evlenmişdim amma bärde aýryldym. 3 ýaşynda kyzym bar. 3 ýaşyndaydy ben geldik zaman. Şimdi 7. sınıf. Hmm. Daşoguzda Daşoguzdan şäheriň özünden men. Hmm. Ýa gaty kyn ýagdaý. Bundan soň meselem bir umyt görýäňizmi ýa şu ýaşaýyş boýunça? Ýagny Türkmenistany üýtgetmek baradaky soňky umyt däl-de. Türkmenistany üýtgetmek barada umyt bar. Ýok değil bar. Ben de o yüzden çıkıyorum. Yani beni görüp de benim tanıdıklarım çıksın. Ne bileyim yani toplanmak en iyisi yani. Benim fikrim. Elbetde yani toplanmak gowy pikir ýöne planly toplanmak Aynen planly toplanmak gerek. Akylly adamlaryň nemesinde toplanmak iň esasanam. Meniň pikirimçe. Dogry, dogry. O indi meselem ýollar açylsa, o nähili bir nemäňiz bar, planyňyz? Türkmenistana gitmekmi? Gitmek planym ýa-da şu hereketi güýçlendirmekmi? Aynen, hereketi güýçlendirmek. Hereketi güýçlendirip, hereketle gitmek lazym. Yani kendi başına gitmemek lazım benim fikrim. Dogry. Hemmämizem şo pikirde-de. Aslında. Hani ama bunu düşünen de yani az. Ben iş, işte kendi işçilere söyledim. Ne bileyim yani bir türlü korkuyorlar. Niye korkuyorlar onu da bilmiyorum. Korkuyorlar ama. Nämeden korkýarlarkan? Korkuyorlar. Ne bileyim yani olmuyor. Mesela olmuyor diyorlar yani boş boşuna geziyorsunuz diyor. Hmm. Öyle diyorlar. Ýöne e, şu häzir olaryň ýaşaýşy doly ýaşaýyş bolýar-da. Aynen. Ýöne sen çıkarsan ben de çıkacağım, ben de çıkarsam sen de çıkacaksın. Öyle hmm. konuşmalar var. Yok zıncırlama değil. E, zıncırlama nemesi taktikası var. Aynen var. Bizde. Yok değil var. Yok dogry ýa sen hemme kim doýdy da şu ýagdaýdan. Ýani gaty Esen, Esenyurt'ta İstanbul'da Esenyurt'ta çalışıyorum şu anda. Hı hı. E, Daşavuz'dan sadece Daşavuz'unki 80-90'a yakın kişi var. Aynı tek şeyde. Fabrikde ha? Bir fabrikada. Bir fabrikde 80-90 Daşavuzly işleýär. Daşavuzlu sadece Daşavuzlu. Ha. Yani bir obadan göçüp gelen olmaly mesela bir bir Yok, ýere. bir şehrin, şehrin içinde obalardan her yerden var. Hmm. Daşavuz'un içinden ama ken. Yani ya ben gaty neme haýran galýan-da. Seredýän, işleýän daşary ýurtda, daş-töweregindäki işleýänlerem türkmenistanly. Bular Dogry. bir-birine soramaýarmykan, biz näme edýäs bu taýda, dogrumy? Hawa, biz şu daşary ýurda gelip pul işläp, maşgalaňy görmän, şolara pul ugradyp durmak edil guýa pul atýan ýaly-da. Düýbi bolmaýan guýa. We sen munuňam netijesini görüp bilmejek nemäň bar-da, riskiň bar-da. Ine bu taýda ölüp gidenler bar. Anlamasy çok mu zor yoksa anlamak mı istemiyorlar bilmiyorum yani. Anlamak istemiyorlar bence. Ýok, anlamak istemiyorlar da däldir. Sebäbi bunu düşünmezlik mümkin däl. Doğru biraz büyüsün diyor hareket diyor. Hareket biraz büyüdükten sonra diyor. Biz de geçeriz. Öyle fikirde ama var yani. Çok. Ýok, olam gowy. Olam daşyndan synlap, owa şoňa taýýarlanýan bolsa-da olam gowy. Ýok, gaty kän bar. Men hem sä günde iň az bir 20-30 adam bilen telefonda gürleşýän, ýüz-ýüze gürleşýän adamlarymam bar. Olaryň nemesini toplaýan, ýagny maglumatlary toplap, şulardan näme çykar diýen sorag soraýan-da. Şu maglumatlardan. Ha, o taýda hereket boljagy kesin. Kesin. Hiç neme ýeri ýok. Men tanıdıklar da var. Benim sesimden tanıdıklar, benim sesimi tanıp şey imoda falan filan bu sen misin sen misin diye paylaşan kişiler de var. Sesimden tanıdık kişiler de var ama yok değil. Ben eskiden çıkış yapmıştım. E, Halkın Sesi 72 mi 32 mi öyle bir şeydi. Çok eskiden. O ha, kapandı o şey. Kanalda. Aynen. Hmm. Kalmurda bilen 2-3 e, kere konuştum. Hmm. Näme diýdiler? Sen sesiň eşden wagtlary. Yok e, yani gidecek yerin Ovadan Depe falan filan söylemiş abime. Baris'in gidecek yeri Ovadan Depe falan filan söylemişler. Hmm. O da abim de söylemiş maskanın, maskanın arkasında ne var? Görüyor musun yüzü demiş. Yok görmüyorum o zaman sen de Ovadan Depelisin demiş. Ýöne şunuň ýaly bir zat barda Sapar aga. Ýene biziň halkymyzy sowatsyz edipdirler, matematikanam bilenok-da. Ine Owadan depe diýlen Owadan depe. Näçe sany adam sygýar şonuň içine. Tutuş halk oýanypdyr. Bularyň hemmesini Owadan depä sokjak bolsalar. Sanki halkynky ýalňyş da o diktatoryňky dogrumyş gibi. Ne bileyim yani korkuyorlar yani. Ama korkmak yani güzel bir şey değil. E, insan insandan korkmaması lazım. Neresinden korkacak? Ne zamana kadar korkacak bilmiyorum. Ama az kaldı bence. Çok az, az kaldı. kaldı. Yani üýtgeşik nemeler ýakyn wagtda boljak da. Üýtgeşik var, bayağı var. Yani, ýene şu taýda biz arkaýyn çykyp gürläp bir nemesi var diýmek yani ýogsa Bir adam näme üçin neme eder? Bir netije bolmajak bolsa dälmi ýany? Ýani netije Aynen doğru. Hawa, netijäniň e, barlygyny bilmeýän adamlar aýak çekip biler bu işden diňe. Eger bir adam bir dowam Doğru edýän doğru bolsa hökman hakly. suratda bir nemesi bar. Sebäbi adamyň içinde bir mehanizm bar-da. Şondan netije aljak bolýan bolsa, şoňa dowam edýändir. Ýöne Gaty gyzykly ýagdaý dälmi Sapar aga? Ýa siz näme aýtmak isleýäňiz bu barada? Men seredip geň geň galyp seredýän-de. Näme 10 ýyl 10 ýylda-da hiç zat üýtgänok, ýene-de dowam edip dur-da bu zatlar. 10 ýylyň içinde-de günüňiz Bir gülälü gulluk däldir. Işdir, zähmetdir. Hawa. Indi öýli işiklimi çagaň, çugaň barmy, Boris? Çagam bir tane kızım var bende o da memlekette. Ejem, ejem kakamın yanında. Göre, göreňok. Yok göremok. Hiç. Ma, 10 yıl, 10 yıldır Gelniň ýanyňdamy ýa-da o-da kakaň ýanyndamy? Ýok, onda aýryldym men. Amma kyz mende kaldy. Kyzym. Ýöne Anlaşmadyk, aýryldyk. Amma şey evlenecektim ben. 3000 dolara kadar verildi. Kendi klastaşım alacaktım. Klas kendi klasımda okuduk, beraber okuduk. Hmm. Olmadı yani 3000 3000 3000 dolara kadar verdik, geçiremedik. Koronavirus geldi direkt yollar kapandı. Na aeroportdan geçirip bilmediňiz. Aeroportdan geçiremedik. 3000 dolara kadar verildi. 3 kere geri döndü. Hmm. Yoksa 88. yıl iki tane şey memlekette 88. yıl 32 yaşında yani. Hmm. Geç, geçirmediler. Ha, yani 32 yaşında olan Evlenecek aýal yani. geçip bilýär diýlen düşünje bar da. Ya, olam Aynen. ýalňyş aslynda ýa. Adam geçip bilmeli ýa hökman suratda. Ýa şu nämä sokýarlar da Sapar aga. Ýani adamy şu Deport. derejä getirip bolýan eken. Şu belli bir ýaşy geçmeseň çykyp bilemok diýlen düşünjäni kabul etdirip ynandyryp bolýar bir adama. Hmm. Sap, Sapara inanıyorsunuz mu? Benim e, şey memlekette şehrin ortasında eski kolhoz, eskiden kolhozdu bizim yerler. Haýsy kolhoz? Maňa aýt haýsy kolhozdygyny. Moskwa kolhoz. Şehrin içinde ama şehrin içinde kaldı. Küçük He. böyle. Hmm. Diğer tarafından Navruz kuruldu. Na Navruz hmm. var. Hmm. Bu ortalığında kaldı 3 köşe 3 3 sokak kaldı. 3 sokakta yani bu zamana kadar asfalt olmadı. Şehrin ortasında ama asfalt hmm. yok. Hiç yani. Asfalt bolun, asfalt başka neme, o da problema bolun, siziň durmuşyňyz geçip barýar. Ömrüňiň ýarysyndan gowragy geçdi. Ine görgi bilen geçip gitdi. Aynen geçdi. O ne öýüňiz bar, ne öwzaryňyz bar, o ne maşgalaňyz bar idili. O ne çagalaňa guwanyp bilýäň. O ertir şu çagalaňa näme boljak? Ne ony göz öňüne getirip bilýäňmi? Dogry. Bu zatlar üýtgemese üýtgemese halk kalkmasa bolmuyor yani. Ne halk ne ýaşap ýören halk ol oň içinde ýaňky asfaltsyz köçede men ýaşamok. Biziň saýymyzda hemme ýerde de asfaltam bar, hemme zadam bar. Hiç problema ýok. Ýöne siz halk halk oýanmasa, halk talap etmese, halk şuny islemese üýtgemeýär. Ol ýaňky keminäň üýtgetjek bolşy, ýa meň üýtgeder diýenimiz bilen ol bolmaz. Sebäbi size gerek däl bolsa üýtgeşiklik ony zor edip sizi bagtly edip bolanok-da. Şoň üçin Sapar aga düşünenoklar, hiç hiç düşünenoklar. Yani düşündirmeye çalışıyorsun, başka bir şeyler söylüyor yani kızdırıyor, illaki kızdırıyor seni. Yani ne bileyim yani kızıyorsun. Ben konuşmak bile istemiyorsun sonra geçiyorsun gidiyorsun yani mecbur oluyorsun. Hiç hiç zat düşünenok, kellesinde neme yok. Yok yok. Bir, bir kaydan olur senden öň olacaklar. Birbirini vurmak, birbirini yani satmak, birbirine şey yapmak yani Türkler bile içlerimizden Türkler de söyleyenler var yani bana bile şey var onun. Hmm. Siz diyor yani birbirini satıp diyor birbirinin arkasından para kazanmak sizinki hep öyle denk geliyor diyor. Kusura hmm. bakma diyor. O, o hakyky ol. Maňa da aýtdylar ony birnäçe gezek. O siziň adamlaryňyz e, neme däl diýä. Jebisleşip bilenoklar diýä-de. Aynen doğru. Türkmenistanda da şonuň ýalymy siz diýip soraýarlar. E şonuň üçin geldik diýýän bizem. Ay bu ýagdaýlaryny düşündirer ýalygam däl. Ýagdaýlar adamlaryň derejesi şo derejä ýetirilipdir-de. Hmm. Bu, bu gaty näme gynandyryjy, gynandyryjy, gaty gynandyryjy. Baryp bunu üýtgetmesek bolmaýar. Aynen üýtgetmesek olmuyor. Yani elinden gelse ben de yardım edeyim. Ne bileyim. Bor, Baryp ne siz yardım etseňiz bizem yardım ederiz. Aynen bir bir direkt direkt. Üýşüp bunu düzetmesek boljak gel. Sen bolmasa gyzyň görmersiň. O da bir gyz maşgala. O hakda. Ondan hem erbet ýaşar. Sizden hem neme bolmaly. Bu gitdigiçe de erbetleşýär bu gowulaşanok. Hiç gowulaşanok. Hiç yani her gün vatan izliyorum. Aynı durum. Hiç yani ses olarak geçiyor. Hmm. Başka hiçbir şey değişmiyor. Kalkan diyor. Sabah sabah diyor erken diyor ekmeğe gidiyoruz diyor. İnan diyor yetmiyor diyor adamlara diyor. Sabah erken gidiyoruz diyor ekmeğe. Ha, ony aýdyp durlar ya. Şol Lebapda-dam şol ýagdaý, Maryda-da, Aşgabatda-da. Edil şol ýagdaý. Daňdan ikide durup başlaýarmyşlar. Gije ikide oçurda durýarmyşlar. Bäşde çörek gelýärmiş. Hawa. Ýa gije nobatda her maşgaladan bir adam bolýar-da şo taýda. Olam ýetmeýär diýýär. Ola ýetmeýär diýýär. Hmm. Yani kapıdan geri dönenler, Onsoň- çok oluyor diyor. Ha, onsoň käwagt çörek alyp bilmeýäs diýýär. Ondan soň näme iýýäň diýip soradym. Çörek ýok bolsa. Çöreksiz iýýäs diýýär nahara. Nahar etmäne barmy diýdim pul. Barmy şu nahar etmäne zatlar alyp bilýäňizmi? Aý, olam diýýär belli-belli zatlar bar diýýär-de. Şo zatlary aýlap öwrüp şol bir zatlary iýip ýörüs diýýär. Bu halkda näme üçindir ses çykanok Türkmenistan içinde hiç ses çykanok. Näme üçin nasıl dayanıyorlar bilmiyorum. Ýok, ses Neden mi yoksa? Ýok, bu zat nemedir ýa ýuwaş-ýuwaş boljak zatlardyr. Aynen ýuwaş ýuwaş. Güýjüni toplamaly, neme bolmaly. Sabyr käsesi bar ýa-da gysgaça aýtsam türkmen Doğru. Sapar Sapar ağa diyor ya 100 100 100 kaç senedir hiç Türkmen ses çıktığını görmedim. Bu sene başladı dedi ya. Hawa. 130 ýyldan bäri ses çykmadyk halk biz. Bu ýyl çykdy ýa. Munuň 10 ýyl 10 ýyl senem ne illeşleň arasynda Türkiýede işläp ýörsüň, ullakan üýtgeşik zat gören dälsiň. Ýöne muny geçen zat o. Bärde bozuldy. Bärde aýryldym. Hmm. Gaty gynandyryjy, gaty gynandyryjy Boris, muny üýşüp üýtgedeliň. O ne Bizem gaty garramaka kömek edeli. Ondan gaty garramsoň ondan bizdenem kömek ýok. Özüňiz etmeli borsuňyz. Hmm. İnşallah yakın zamanda olur bir şeyler. Hmm. Türkmence konuşacak oluyorum. Türkmence olmuyor yani. Türkçe'ye gidiyor. Doğru. Özbek, Özbeklerin arasında büyüdüğüm için. Ya, Ýok, dogrudyr ol. Menem türkmençäni indi soňky ýedi-sekiz aýdan bäri täzeden öwrenip durun. Menem bilemokdym. Sebäbi öwrenişip gidýär adam gelen ýerine. Menem ine on birinji ýylymda Türkiýede. Köp kişiň yzyna dönme niýetem ýok. O şolar ýalagam kän. Ýöne galybam bilmeýär-de Sapar aga. Ýok, galybam bilmeýär. Onda iki dünýäň owurrasy aralykda galan adamlar eýesiz adamlar-da. Neme bar? Watansyz, watansyzlyk Aynen vatan. Statusy bar. O o o statusa da eýe däl bular ýaňky. Elbetde. Bize hiç kime hiç kime gerek däl adamlar bolýar da. Hmm. Watansyzlar bolsa da ýene bir bir ýere ýerleşmäne. Ýok, ol ýörite status bar da, oňa näme ýaňky Birleşen Milletler Guramasynyň nemesinde olara kömek näme bir öz proseduralary bar. Türkmenistanyň nemesi hiç zady diýilenokda. Eýesiz. Ýaňky eýesiz millet-de. Ýa gepiň gysgasy biz onuň bilen bunuň bilen meşgul bolman watana gaýdyp barmagyň derdinde bolmaly. Hawa. Hawa. Iň gowy, iň rahat edip biljek ýerimiz şo taýy. Olam päsgelçilik berýän şo taýda birki adam we onuň bir sistemasy bar, çüýrük sistemasy. Çüýrük sistemanyň garşysynda müň esse güýçli bir sistema gurmana mümkinçiligimiz bar. Näme üçin gurmaly däl biz muny? Näme üçin iki-üç sany men gorkýan diýen adamlara neme etmeli? Ýok, gorkanda durmuşyň ýeňleýän bolsa gorkuň. Öň bir gorkýan bolsaňyz üç gorkuň. Durmuşyň şoň bilen ýeňil bolýan boldy. Derman bolýan bolsa gorky. Häzir häzirem gorkuzmaga başladylar. Kim o diğer çykyş edenleri öldürecek falan filan diye söylüyorlar ya. Kendi kendilerini çıkıp söylemeye başladylar. Oho. Ha, o ýörite bilýän o çykyşy ýörite aýdylýar ol. Korkuzmak için zannediyorum yani başka bir şey değil o. Owa. Benim fikrim. Ay. Her ýol bilen saklajak, indi saklap bilenoklar, o gitjek ýerleri ýok. Hawa. Indi bu hereket göze görünür ýagdaýdan görünmeýän ýagdaýa geçdi. Olary iň gorkuzýanam şol zat. Göze görünmeýän ýagdaýda hereket gidýän bolsa. Muny duruzyp bilmeýärler. Oňa-da şolar bilýän bolmaly bu sagatdan soň. Bilýändir. Göze görünmeýän hereketi organizat etmegem aňsat. Bu zady eger olar bilýän däl bolsa, onam bilip goýsunlar. Ýowa, ýaňky gaty aç-açan neme etdik welin, ýowa, neme dostumyz köpeldi. Goşa dyrnak içinde dostumyz. Ýowa. Nemeler? Patriotlar, rewolýusionerler köpeldi. Rewolýusioner ýoldaşlarymyz goşa dyrnak içinde. Indi näme Boris indi sessiz edýär. Hawa. Ýok, ses çykmasa da bolanok. Ses çykmasa. Ýok, ses çykýar, ol çykmaly wagty çykmaly ýerinden çykmaly da. Ol hemme ýerinden ses çykyp ýörde bolanok eken. Sessiz, sessiz, sessiz kalsan da gelip de yani dürtmeye başlıyorlar kendileri kaşınıyorlar yani. Çykmasan bolýar. Çykdyk çykmaly yani. Sessiz kaldın olmuyor. Dogry. Pikirim, sessiz kalmaly değil. Ýok, sessiz galmak diýende ol manyda sessizlik däl-de. Demek Boris bile işleşýän, ýaňky gorkýan oglanlaryňyzam 21-nji ýyl täze ýyl baýramlary bilen gutlaýan. Owa, meň adymdan gutla, ýaňky gorkýan ildeşleňňem. Owa, gorkuň diý, dowam ediň diý. Owa. Ýaňky. Menem goşulaýyn. Owa, gorkuň bagtly borsuňyz diý. Owa, gorky ýaňky size eşret getirer diýip, ýaňky düşündir. Haçana çenli gorkjak bular? Men men her zaman diýordum ýani arkadaşlara kim kim olsa da yani diyordum ben çıkış etsem direkt yüzümü açık çıkış edeceğim yoksa da çıkış etmem diye ama hmm. bir kere yüzümü açmadan halkın sesi olarak bir kere göndermiştim şeye. Hmm. Hamrat'a. Hamrat'a kendi sayfasına koymuştu. Hmm. Ama bundan sonra çıkış etsem yüzümü açacağım demiştim. Ee, sen açsan ben de yani ben de geleceğim ben de geleceğim diye o, öyle söylerler de çok. Bakalım nasıl olacak. Yok. Deme Baryt hany şol neme obadaşlaryňa düşündir. Owo. Gaty gorkýan bolsa bir sanak nemäni o gulagyndan çek. Bolmasa. Ýa başga ýerinden çek. Ol indi indi boldy. Indi ýeter bu kadar. O türkler ýeter diýe, ha? Ýeter bu kadar. Bu kadar ýeter ha. Ýok, indi gorkanlaram alaçsyz ýani peýdasy ýok gorkmagyň. Bir gyradan gidip dur. Meniň de meniň de ejem bar, kakam bar, jigim bar memleketde. Evet, hemme kişiňki bar. Hemmäniň bar. Bir tane ablam bar bärde. Hmm. Başga hepsi memleketde. Ýöne gorkamok men näme üçin neden korkayım? Gorkanyň bilen gowy bolýan bolsa gorkuň men e, özüm teklip etjek. Gorkanyňyz bilen ýaňky aýlygyňyz köpelýän bolsa, durmuşyňyz ýeňleýän bolsa, bir bagta ýetip bilýän bolsaňyz gorkuň. Bilen gorkma bir zat berýän bolsa. Düşünemem. Ne, ne üçin gorkuyorlar bile, bilmiyorum bile. Hiç anlamıyorum. Yok aslında gorkanoklar olar. Ah, yani, yani köp bilmişlik edýärler. Hawa. Aynen, köp bilmişlik ediyorlar. Hawa. Gorkanoklar. Yani bekliyorlar. Beklemede dur durarlarken. Yok, Boris Boris çyksyn diýä ilk bilen gowy. Man görelim Boris nähili bolýar. Ne şu. Näme boljak? Onu görecekler. Sonradan yavaş yavaş öyle gidiyor zaten. Näme türkler oýanyk diýerler ha bular ýaly adama. Bular biraz oýanyk. Ha? Oýanyk diýerler. Aý nesip bolsa üýtgejek. Hawa. Ve üýtgände-de gowy tarapa üýtgesin. Hawa. Inşallah. Inşallah. Hawa. Aý şu taýda boldy edäýelmi ildeşler? Ha, bolýa, bolýa. Borisiň berýän maslahatlary. Hawa, gaty neme. Hawa ýerliklimikän diýýän edil şu ýagdaýda. Hawa. Onda Boris agzyňa saglyk Sapar aga size-de ildeşlerimiz Sag boluň ildeşler ýetip gelýän täze ýyl baýramlaryňyz bilen ýene bir sapar gutlaýan Boris senem gutlaýan obadaşlaryň gutla hemmejesini ýaňky gorkak obadaşlaryň hemmejesini gutla 21-nji ýylda gorkmak bolanokdy. Bolýa. Bolýa ildeşler saglykda görşeliň. Sag boluň. Kemine sag bol.